ne de en köp sorulyan sorularımızın birine geldik. Yanlı köynömüzün näme üçin yakasy arka gidýär. Diňe yanly köynökde däl hemme köynöklerde dikilenne sorulyan sorular. Köynögiň arkasy yakasy näme üçin arkal tarapa çekdirýär, arka gidýär. Hada size yanly köynökdäki jogaby şeylerek bula aşyrsyn taýinladım. Şeýle yakasyny taktım. Şu ortaky bölüğüni, ana şeýle uzun ortaky bölüğüni köynögiň aşyrsy diýilýär. İki kaptana bolsa baýa bilen bir ýany diýilýär muňa bolsa. Inni ýany bilen aşyryn birikdirenimizde köynögiň egintikini ana şu taýda gelýär. Ýanyň bolsa ortaky dikini, ortagadaky çydygy şu taý bolýar. Inni şunu biz şuňa birikdirmeli aslynda. Ana şeýlerek bolmaly. Ýöne bu bolsa şeýlerek birikdiren ýagdaýymyzda şu köynögiň yakasy arka çekdirýän görnüşde bolýar. Inni şuňa arka şu taýdan 2 cm ýalyk ölçäp şu taýyny arkasy etsek, şeýleräjik. Şuna kody arkasy etsek, şu köýni ýeň orta arasyny şeýdi, şuňa birikdirip şeýle birikdirsek, şundan şuňa çäni birikdiren ýagdaýymyzda hiç açan şu köýnögiň yakasy arka çekdirmeýär. Ana şeýle 2 cm arkadan öňe birikdirmeli. Şeýlerek belli etdim. 2 cm ýalyk arka füýşäsiydik orta arasyny. Şondan aşak ýeň näçe bolsa ölçeýän. Şundan aşak men ölçümde 26,5 çykdy. Inni şundan şu bellikden şu taý 26,5 bu taýda da belli etýän, arkasynda da belli etýän. Arkasynda da 26,5 belligim var. Inni şunu 3 sanak nokatlary birikdirsek, ýanyň göni başlaýan ýerine öňünde bu taýda 26,5, arkasynda da bu ýerde 26,5 edip aralaryny bellep çöwre ýüzünden iňelep çykýas. Çöwre ýüzünden 3 nokady birikdirip, bu nokady, şu nokady birikdirip aralaryny iňelep çykdym we dikäýmek galy.